Türkmenabat şäherinde mugallymlary pagta ýygmaga alyp barýan awtobus Nissan Versa kysymly ýeňil maşyn bilen çakyşyp agdaryldy diýip Azatlygyň Lewap welaýatynyň çeşmesi 1 sentýabr günü giýişlik habar berdi. Bu waka Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdun Ahal, Mary we Lewap welaýatlarynda 5 sentýabrda, Daşow welaýatynda 16 sentýabrda köpçülikliň pagta ýygymyna girişmek barada ak pata bermeginiň ýygyanyna gawat geldi. Türkmenabatdaky ýol hadisesi 31 awgustda ir sagat 7 töwereginde bir tarap Türkmenistan köçesinde 62-nji çağalar bagynyň golayynda boldy. Ýol hadisesinde hiç bir adamyň helak bolmandygy aýdylýar ýöne awtobusdaky ýolagçylaryň köpüsi çynlyka yaralandy diýen maglumat bar. Çeşmämiziň sözlerine görä Türkmenabat şäheriniň 29-njy mektebiniň adamlary 20-den gowrak mugallim we beýleki işgärler gaz 53 markaly awtobusy pagta ýygymyna barýardy. Yaraly bolanlar derhal hastahana yerleşdirildi. Wakanyň bolan ýerine derrew birnäçe tiz kömek maşyny geldi. Şaýatlaryň gurrun bermeklerine görä ýol hadisesine köçe hereketini sağlayan çatryk çyralarynyň, svetoforlaryň näsadlygy sebäp boldy. Çünki olar çatrygyň iki tarapyndaklary hem ýaşyl çyra işaretini beripdir. Şu sebäpden hem maşynlar uly tizlikde çakyşyp, hem awtobus hem ýeňil maşyn ýoluň gyrasyna zyňlypdyr. Aýdylmagyna görä mekdep işgärlerini pagta ýygymyna alyp barýan awtobuslar iki ekeni we bu bolan ýol hadisesinden soň ikinji awtobusdaky mugallymlary pagta ýygmakdan boşadyp derrew öýlerine uğradypdyrlar. Olary bolan waka barada hiç kime hiç zat aýtmazlyk tapşyrylypdyr. Azatlyk Radiosynyň ýekşenbe günü beren bu habaryndan takmynan 1 sagat soň türkmen hökümetine ýakyn websaýt wakany dessine reddedip ýürite makala çap etdi. Türkmenportal.com saýty habaryň Azatlygyň websaýtyna çap edilmeginiň edil ýygyny Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň medbuat merkezine salgylanyp awgust aýynyň dowamynda şeýlede 1 sentýabrda ýurtda uly gowrumly hiç bir ýol heläkçiliginiň bolmandygyny habar berdi. Awgust aýynyň dowamynda şeýlede sentýabryň başynda ýurdun hiç bir ýerinde awtobuslaryň, marşrutkalaryň we taksileriň gatnaşmagynda ýekejede uly gowrumly ýol hadisesi bolmady. Türkmenabatda hamana awtobusyň agdarylmagy netijesinde bolly diýilýän ýol hadisesi baradaky maglumatlaryň hakykat bilen hiç ýyly ara baglanşygy ýok diýip websaýt ministrligiň işgäri diýilýän Jepbar Halilowyň sözlerini çytyrlady. Şeýlede Türkmen portal daşary ýurtly elektron habar çeşmelerinde ýolagçylardan dolu awtobusyň iki edek agdarylandygy barada maglumatlaryň hem bardygyny belliýär we ýol gözegçilik polisiýasynyň öňki işgäri diýilýän pensionera salgylanyp, munyň bolmajak zatdygyny ýazýar. Şäher ýol hereketiniň düzgünlerine görä ýeňil awtomobiliň özünden onlarça köp agrymdaky awtobusy agdaryp biljekdigini göz öňüne getirmek kyn. Şol sebäpli iki adamdan hyryndy dolu awtobusyň iki edek agdarylandygy baradaky maglumat hyýaly bir zat ýaly görünýär diýip saýt ýol gözegçilik polisiýasynda 25 ýyl kriminalist bolup işländigi aýdylýan pensioner Hojaberdi Ataberdiýewiň sözlerini çytyrlady. Azatlygyň websaýtyna çap edilen maglumatdan hem ma'lum bolýaly, çeşmämiz ýol heläkçiliginde awtobusyň iki edek dälde diňe bir sapar agdarylandygyny gurrun berdi. Bellep geçsek Azatlygyň habaryndan soň türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan websaýtyň ýagny türkmen portalyň dessine reaksiýa görkezip ýürite makala çap etmek bilen baglanşykly ýagdaý mundan ozal hem bolupdy. Şu ýylyň 3-nji iýulynda Azatlyk Radiosynda Owansanyň Bathyz welaýaty bilen ary çäkleşen Mary Serhedabat Tawtawadyr türkmen serhedine ýüze çykan atışykda 25 olay türkmen eseriniň wepat bolandygy barada maglumat çap edildi. Bu habaryň Azatlygyň saýtynda çap edilmeginden takmynan 3 saat geçenden soň türkmen portal saýty türkmen owan serhedinde bolan hadisany dessine reddedip ýürite makala çap edipdi. Şonda bu websaýt Türkmenistanyň döwlet serhed gullugynyň wekili diýilýäne salgylanyp, onu türkmen owan serhedindäki ýagdaýlar asudalygynda galýar diýip çytyrlady. Türkmenistanyň häkimetleri ne şu ýylyň iýul aýynda türkmen owan serhedinde bolan waka, ne de 31 awgustda Türkmenabat şäherinde bolan ýol hadisesi barada resmi beýanat bilen çykyş edýärler. Ýurdun resmi media serişdelerinde hem bu wakalary ne tasdikleýän, ne de inkar edýän maglumatlar berilýär.